Haqiqiy motivasiyani daşardan, başqa yerden gözlemeň. Üýüňize barın, maşgalaňyz bilen bir saçakda oturuň. Qakyňyzy ýowuşluk bilen synaň. Güýje gaçan bedenine, titrep duran ellerine serediň. Dünýädeki iň owadan zenan ejeňizi synaň. Agyryp barýan saçlaryny, ýyllar geçdigiçe ýüzünde peýda bolan çyzyklara önüs beriň. Ene şu iki adam siziň durmuşdaky iň uly motivatorlaryňyzdyr. Olar sizin üstünlük kazanmanızı, yeňişe etmenizi hemmelerden köp isteýärler. Siz hem şoňa göre hereket etmelisiniz. Çünkü häzir olar ýaş, sagdyn wagtynda siz tiz netije ýetmeseňiz, ýetir kyn bolar. Çünkü ýetir garlyk gelende dünýäniň iň owadan şeherine alyp bararyn diýseňiz, gidip bilmezler, ayaga arar. Dünýäniň iň süýji naharyny bererin diýseňiz, iýip bilmezler, aşgazany götürmez. Gadirli ýaşlar, durmuşyň iň uly hakkaty şudur. Wagt izna dolanmaz. Bugün elimizde bar bolan mümkinçilikler ýetir elimizden gaçyp biler. Maşgalaňyz, eje qakyňyz siziň üçin iň uly baýlykdyr. Olaryň gözlerindäki umyt siziň ädimleriňizi çatlandyrmaly. Çünkü üstünlük diňe siziň üçin däl, olaryň buýsunjy üçin hem bardyr. Bir salym pikir ediň. Qakyňyzyň elleri, ol eller ýyllar boýy siziň üçin zähmet çekdi, der dökdi, janyny ayamady. Ejeňiziň ýüzi ol yüz müňlerce gezek ýylgyryp sizi teselli etdi. Müňlerce gezek göz ýaşyny gizledi. Siz şu gün görüşiňizde olaryň zähmetini täşlendirmelisiniz. Motivasiya kitaplarda, videolarda, sosial mediada däl. Motivasiya saçakda, üýde, ejeňiziň gözlerinde, qakyňyzyň sessiz seredişlerinde. Olar siziň iň uly tomoşaçylaryňyz. Siz ýeňeningizde olar hem ýeňýärler. Siz ýyklanýňyzda olar hem gynanýarlar. Unutmaň, üstünlük diňe pul däl, üstünlük diňe wezipe däl. Üstünlük ejeňiziň meniň perzendim başardy diýmegidir. Üstünlük qakyňyzyň meniň çağım hereket etdi, başardy diýmegidir. Bugün hereket etmeseňiz, ýetir geç bolar. Çünkü wagt hiç kime garaşmaz. Bir gün geler, ejeňiz ýadar, qakyňyzyň ädimleri agyrlaşar. Şol gün han endi öň başarsadım diýmez üçin işlem. Özüňize şu soragy beriň. Meniň zähmetim ejemiň dogasyna, qakymyň zähmetine münasipmi? Jogap hawa däl bolsa, has köp işlem. Çünkü olaryň her demalyşy siziň üçin bir motivasiýa çeşmesidir. Durmuş ıska. Bugün eden her ädimiňiz ertir olaryň ýüzündäki ýylyryş bolar. Olaryň buýsunjyny görmek üçin häzir hereket etmeňiz gerek. Gadirli ýaşlar, motivasiýa daşarda däl, üýüňizde. Onu tapmak üçin uzaklara gitmeň. Ejeňiziň ellerine serediň, qakyňyzyň gözlerine serediň. Ene şonda görürsiňiz halky motivasiýa, süýgi we wepalykdadyr. Bugün işleň, bugün dörediň, bugün başaryň. Çünkü ertir geç bolup biler. Unutmaň, eje qaky siziň iň uly motivatorlaryňyzdyr.